Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, ähliňiz hoş gördük. Her biri dowlat ojakda şahy gülkler hemişe ýanlap durdy. Elbetde gahryman arkadamyzyň bereketli türkmen taşawaty kitabyny uguralyp, ýörüte Rüstemjanyň elinden çykjak süýji taganlaryna hemmämiz tomoşa edip O Kemalcan, doğru elak kestin. O teröriste halife olup duran kahraman arkadaşy kahraman serdarynda Asbedirondan sawgatyn aýdýar. bu murda gepleşigimiziň adyna belli bolşaly. Rüstem şeflen at gepleşigimiziň täsany başlaýar. Elbetde bu gepleşigimiziň mihmanlary ýörüte Dizet Bakamaýdy Show agam. Hem de şol sanada bilbil sesi başlaýmaz. Gazgul Babaýewa. Onunla mihmanlar hoş gördük. Hoş geldiniz. Rüstem şefakly gepleşik hakykatdan hem gyzykly geçirmek üçin şuň gelen mihmanlar sag bolsun aýdýaryn. O geldiňiz bize ýörüte mihman boldyňyz. O Muna nasar hem dizäder siz bilen süýje naharlar taýinlar. Gyzykylja soralar, odan aýdymlar diňler. Özde şeýdip gepleşigini geçirer. Men özüme bir kilo anladım yani duyan. Sebebi Rüstem çağıranda dine nakarîmellik çağırdı. Bisilmellik vardı. Hiç kimse aytmadı yani iskurse. Şuňky gepleşigimizde bir süýje steak taýinlap beres. Steak koyup. Bugün koyuyor steak. Aa. Evet. Salatlardan näme salat bol? Seder. Tani titbolta taýna meren. Bak taýlap bilen. Aa. Onu gyzyklyja dowam etýär. Rüstemjanyň steak taýlap bilen kömekde dogdan berdi. Awa. Eşe bolşaly. Ben Men efendim. ýerjäwişme barýan. Aha. Aňyrda durýar. Steak taýlap nahar işiniň o mene kartoşka gatsaga bilen, şonu aşy bilen army ýok. Tory bilen gepler bilen. Masalyň etimi de taýin. Hanım kısmı oluyor. Aşganda etapda araqtaçylyk. Elliňe ýa. Dine giyen yefeli. Ge. Gyzyl bolsen söýze salady. Taýinlap bilýärsiňa. Ayağını tutuyorlar. Şimdi kameralar dur. Yok kelime. Bilmedik taýin. Tory. Bale. Awa. Sen çaýjan istemle. Am kim steak taýinlar. Steak yok. Bir on oraya vardı bu. Nah. Rüstem şef steagini edip durka, bilen soralymyz berýär. Mümkin bolsa. Her kim öz kärine, sunmatyna her bir araýar. Aa. Kimse biz dip düşünýär, kimse iş dip kabul etýär. Siz nähili garaýar? Men fikrimçe aydym sungat olsa bilen döreýändat men fikrimçe. Äger biz aydym saatsyzam ýaşap bilmeýär bilen dünýämiz aydym sevden. Aslında. Yelim kestirmezek bolýan şoň üçin deme. Şon ýaly. Siz şu nähili artan? Kemal seret her kim var öz kärine öz garaýşy var. Mysal üçin käbir adam şoň feodal dip berýär. Käbir adam buýmazda dip berýär. Käbir adamym söýgü dip berýär. Ýöne an diýerler edýän işini alyp barýan käriňi söýgü bilen etse üstünlügi has ýakyn bolýar. Aa. Şahsy men bu alyp barýan biz aýdym barada işleýär. Men öz işime söýgü ýokmuny garaýar, söýgü bilen. İlki söýgü bilen başlaýan garada soň gelýär. Aa. Söýmeli, ondan soň dowam etmeliler. O söýmeýän işler. Ola dogram. Hemen köplenç kavat gelýän. Bir de men şunu artmak söýemek başyma, sen arty bilemok. Ola dogram. Benim meselem diýil, menen toýu barýan. Bu toýda men ýadam. Söýüp alyp barýan, hemem dowam etýän, hatda baranda da lezzet alyp etýän ada. Doğru da. Evet, aa. Bizim toylara giyinip hovet bilen ayıp kaçacağız. Olçuk şey etip kaçacağız. Bir için aydımçılar. Olsun. Bugün goğlar mı kaydı yani? Türkmen toylarına katnaşıp aydım şeylem. Elbette. Ola doğru. Rüstem sen näme fikir etýän? Balýam steak namagyn. Söýgü mümkin. Düşündük diye mi? Düşündüm. Men ýani iň gowuran aýdymyň söýgül bir sagyň bam diýen, şunlar tetýär.
O näste goýýar ýaly byzyr sesler bar. Diýşoň bir töwülüş halşy. Indi ikinji soru bar ha. İlkinji sapar sahna çykanyňda nähil duýgular başyňa geçirdiňiz? Gorkduňyzmy, aljyradyňyzmy, ýa begindiňizmi? Mene dogrusyny aýtsam, aljyradym, gaç aljyradym. Her bir işte de birinci sapar bir işi, bir kere birinci sapar etmek, elbette kän duýgulary talyp çykarýar adamy. Ha. Özüňi ynanman başlap bolýar, özüňi ynanly başlap bolýar, tolgunýan, aljyraýan. Misal üçin men aýdym fazlalar aýdymyzda, birinci sapar sahna çykanda hakykatdan hem tolgunluk. Ba. Aslında men şu adam tolgunýan, her sapar sahna çykanda birinci sapar çykýan ýa. Ýöne birinci sapar hiç ýadymy çykanok. Uýdawsam arda bir gepleşikden birini. Hatda men elimden mikrofonu gaçyran adama tanýan ipdiňiz. Kim atsyny soram? Ha. Birinci sapar sahna çykanda elinden mikrofon gaçyran adam tanıyan. Awa. Yo on bäl aýdyp bolanok. Aýo, aýda adam, haýyş etýänam. Gazykly da, gatyrykly, maňa tumuş etýänler gazykly. Aýtmaly. Sahna çykanda, birinci sapar sahna çykanda elinden mikrofon gaçyran tanıyan idimi? Ha. Neyse. Ay, näetdiň ya? Oğlum. Şunu ýa-ni? Lefenne bolup görmedimi? Bıçakla gaçyp görmedimi elimde? Yo, edil bıçak başsa da mikrofon atyrdan. Ýöne neme operator haýyp kameralar bäri kesmeliler. Bäri aýyrmaly. Arkayn. Hatta şu elinden mikrofon gaçyryp diýen waka Aha. Hasan bolay diýilmi? Aýda da. Ben mektepde okuýarsam, mektep ýyllarynda boldy. Şu Yo mektep billerde ýa. owo. Ene şu maglumaty men köp ýerde aýtmadym, ýa ýakyn tanşlamy bilýär. Ba. İlkinci sapar elime mikrofon berip sen aýdyp bilýän, sen aýdaýmalyp ben sakmaşyp benim mikrofon beren Halifa Türkmenistanyň halk artisti Berdinýaz Babanýazow. Ay, näetdiň? O fırsatdan peýdalanıp Halifa salamu aleykum zalyňyz sag bolsun. Hakykatdan mektep ýyllarynda. Ne mektep ýyllarynda diýelim, bizde belli wagtlarda çykyş edilýärdi. Mektep okusyny çykyş edilýärdi. Şonda men aýdym fazma bolýarmyz da Halifa. Ha, ba. Men nima köwet edýärdim şoňa. Onu bir gün elbetde görenmir da. Aýdyp durun. Bir çykyşdan birine sen gelber. Sen aýdym aýtmaly diýdi. Öňe aýdy bilem. O çekinýär, mutlanýar da onu. Adam birinji aýdan aýdymdan neme? Belalım neme çiçeğim belalım aşkım gerçeğim belalım sevdiceğim belalım ah yaralım diye şolaydım diye. Sonra tayarlandım öyle tayarlandım geldim aslında çıkış etmeli günü sakla çıktım du elim titreyerdi düşündün mü? O da aydıp başlamakam kasırdım. Yorak vardı mı? Vermeli okuwa. Benim ayna başlasak onu mikrofon açtı ya. O da al diye. Sonra klasdaşlar bile okuyan doktor ender gaty gelir gülüpdi sonra ruhum bir Biraz düşdü. Öyle olmaz. Mikrofon şu tayda gasırdı bir ıslakla. Sonra gasırmadı. Saat kanken ne boldy? Ya sen ne bol görmedin mi? Sen sonra yazdı. Birinci bak. 7. klassımda. 7-nji klas. Ben mektebi men 2001 ýylda tamamladım. 2001 ýylda Mawlana Türkmen Üniversitetinde taýip bolup baýa boldum. Fikretde 7. klassda. Ders ýaşynda bolýar. Aşakda bella 2001 ýylda mektebi tamamladım. Benim 7. klassda bolan waka. Menem bir soru bar, aýna. Şu rap diýilýär ha. Ha. Özünden şu rap diýilýär. Ne birinjina? Dizet, speaker, site ýa-ni özünden. O. Indi Bunu gelemeli, sütün ne olur? O, hakykatdan. Ne diýje olýanym şu rap tyngotuny birinji aýdan kim? Birinji biziň ýurdumda rap aýdan kim? Ne soruga men şeýle jogap bereyim. Ýöňe merlenler ýöne maňa Berli men sana aýdýan, sana Ha, aýdyp ha. bereyim. Ben ýagam bella geçýär 2001 ýylda Mawlana Türkmen Üniversitetiniň taýyby bolma bagtyna eýe boldum. Ene şo döwür biziň professor mugallimlerimiz taýyplarynda bir okuw amtyldyr ondan sonra spor, sungot, aýdymsat, folklor, şolaklara da göwüslendirýärdiler. Sen diňe taýyp bolanda diňe okuwga gatnamaly, sen hökmen bir ugur saýlamaly. Gözüňde de spor, bu gowlara daş. bilenler. Bilen daşlar spor, ýeňiler aýdymsat saýlamaly. Öňe bir şolar mikrofon gasyp. Kängeden şeýle demezmi?
Ben hemişe simpatik. Kisilikden beri bir forsuratım yok. Umman o. Ağam terdiğin atasa. Umman. Aydın Sadık'ın faylağında ABC Partisi ya da yine bir partisi deneyelim. Belli wagtda çıkışlar var. Ha. Şu çıkışlardan faylanma falan ayt yerlerde. Ine şu yıl yağmurlar attı aydımy şu payda yerine getirdim birinci tapar. Bak. Inni sen soragyňa soragyň gönlüme jogap şu. Ben 2001-nji ýylda Türkmen gönlüme Türkmen rap adına aydym aýtdym o çykardım. Eger 2001-nji ýylyň öň Ha. aydan çıkaran bar bolsa onu olar birinjidir. Yok. 2001-nji ýylyň öň Türkmen rap yok bolsa onu mendir. Naşmat bizde misal üçin halipalyk diýip zat bar. Her kim kärine bar da halipalyk diýen zat bolna bir men misal üçin Türk'ta Jizin Buraga seredip bir işinde fizik hereketleri şoň hereketli 2001-nji ýylda rap birinen ben Türkmenistany birinen eşitdiňem özüm ötür. Men ilkinji rapi söýlegime sebäp bolan aýdym. Tupac. California Love. Şol aýdym. Dinläp göräý. Birin şol aýdym dinlendi, men rap ýaňat söýdim. Yok bu ya gözde erkim house dinleyen elektro rap şonu oturdu men kellerdi. Sonra başladı. Bugün ben ilkin safar sahnasında korgunum ben. Men ilkinji safar merzenlänelerde kiçilikden etbeşikden şoňa çykypdym. Ýöne o wagt men alzıranım ýadyma düşýär. Ýöne alzıran bolsam alzıranım. Feräwe bir ýerde aýtman geçenim bilen diňe şo kiçilikde şo alan bilen. Ýöne aýdym o ýerine ýetirdim. Ben şondan ýeňçi boldum. Diýsoň ýene seýasynda gitleşe atnaşdym olarak. Men ulandy. Ulandy. Neçe ýaşynda şo ýadyma şaşma. Adam ýadyny täsin tarapyny görýärmi? Ha. Derwes wagtlar ýatda saklanyp, o wagtlar ýatda saklanýar. Ýadyna galmady, tolgunmy, tolgunmady bilýän aýdymy gowaýdan ýadyna gal. Şo ýadyma da gal. Adam ýadyny täsin tarapy. Men tersin ağam. Men tersin. Erwet saatları sakla bilen, o wagtda sakla bilen köpüň. Adam ýüregine bagly bar. Anam şo gitleşe olarak o var. Atnaşdym, sakna çykdym seýle. Indi durana kıydım. Ne Streye hemme. Anam şey deyip seyrettim molen. Kakam da orada. Kakam da anam balı men aytmaly tolunmalar deyip şonu telerine koydum. Bödümüm sep aytıp başladım. Elbette sakna tolgunlar ya da. Tolgunlandırma. Ne ben. Soğudalı falan gitken. Soğudalanda. Ay bak birinci yaralardan, ikinci yaralardan bu iki tane şeyle, iki tane kader bu. efekt onu. Sonra ne el holun kan onu. Ay degen ya adam bana. Ağlar holun sonra. Yok. Yarın olsun yok mu? Yok. Bah. Kadar menin birinji işlen naharym şu adam görebildi. Menin birinci böyle aydan aydymyň şuna adam gördüm. Näme diýjek bolýanlarym şol aýdymy hiňe beradi. Evet. 6 ýaşyndadım, merzenlänelere atmışakda. İlkinci aydan aydymym, ýerine ýetiren aydymym. Meni tapça tepleri, ustam deyip bökütün, ustam deyip bökütün. Seredi balatmana, kanatlarım takıp dur. Seredi balatmana, kanatlarım takıp dur. Heyecan ey heyecan ol, kanatlarım takıp dur. Heyecan ey heyecan ol, kanatlarım takıp dur. Görün ediyorsunuz. Sağ ol. Ýa-da 6 yaşında. al tiýasy şol aýdym aýtdymy? Bak. Kakam ilkinci ýoldan aýdym. Maksat beni sebep soru var. Her bir kärde halipanyň kömegi bilen halipanyň öwretmesini täminleşýär adam. Wa sen şikar faýlandy kimi halipa ökünde tutundun özüňe ýa-da kimi halipa hakaret etdi özüňe. Bizde var şu da simen maskala ol. Maskala däbi. Maskala ol. Bar ýöne esasat men halipa öküminde şol fakir kärem şol asper bolansa. Şonuň aýdan sözleri, olara ýerak taramyň boly. Köp zatda olmadyňa bir ashanada da. Sen durmuşda şoň bir sözlerini özüme halipalyk tutundum.
Onun nasıl hem tasarruf yani bu asbellerimiz var. Şolada terediyen şeyi kendimiz sen de. Gaybany halifa. O hayvanı ba o halifalıklarla bir hilik her var izleyeler yeniler tane görüyor tasarruflar da kamilleşiyor. Bir sen ka düşünükli. Bugün sen halifa kim? Yani kim halifa tabi ediyor o zaman? Elbette birinci kakınma. Soň ustad aýdymçylarlar, ustad başlanlar hemmesinden dinläp, şolardan dinläp alýan da gerekler. Sen hem gaybany diýende bu man. Aw. Ustad bilen Türkmen sungatynyň parlak ýyldızlary ustad halifalardan Aw. öyle o gaybany halifa diýilýär. Misal üçin Kemal sen kimi halifa tabi ediyor o zaman? Ben ağa maram. Şu wagtky häzirkilerman alparjylardan amalym ederim diýeli. Şuýda aramda durmuşdy ýok adamlarma çary şu an lif we tutmatanım. İýin bir äge halifadan biri. Mesela durlugy liwa şu adam ýaşap ýoldaş Guljan Sawutny ömrüde gurtny retulaga we garap känä şu diň duşundan amalýan öwrenen barýan toýlar gutlu aramda. Belli bir ýok. O belli bir ýok, tiňoň çäge ýok diýler. Operator duýýan şu ýanyňyzda. Yan ya bir zada o. Tegi balığı eten. Ine baryan işimizde, kärimizde, durmuşumuzda adamdan herkil duyguları baştan geçiren prosesler var. Ruh çökkünlük wagtlary var, ruhy joşan wagtlary var. Onu biri alada gaýga düşen wagtlar var. Ine şu ruh çökkünlüge düşüp gördüňmi? Bowfaro. Bizim işimizde de aram bolýan zatdan biri. Yani men dogunum var. Ha, doğru. Son yani baryan, son yani ýagdaýlaryny düşünürýän ruh çökünlükden derdi wagtça. Adamın dermanı. Hakykatly. Köşü. Bravo. O zaman sene bol gördüm ruh çökkünlük yavrum. Elbette ruh çökünlük. Her bir adamda bolýan da menin käratlar beýle bolýar da ýerler. Ödüme anamın şuratlardan meni halat edýär. Hemem doganym da menin şeýetini aýtýarly. Doganym maşgalan arkamda. Şolar Aman, gelme diye seret yankı değişmeyelim. Adamın dermanı bolmalı. Aw. Adam kemakal özünü yalmayıp duyup bilýär, öz ruh şokkunluk wagtyna çözüp biläjek meselelerini yeňip biläjek wagtlaryny yeňmäni bilýär. Şoň üçin bizim ýanymyzda arkamyzda ýokman derman bolup durjak adamlar bolmaly. Ine misal üçin dostlar bolmaly. Mana. Ine dost diýen näme düşünýär Kemal Bey? Dost diýimde bir iň bir daşyňdan ýanynda bolmasa da şol meselem diýeli. Ýanynda däl wagtdan bir arkaňy alyp içerip arkaňda durup meselem diýeli. Dostuň aýnasy ýara meselem diýeli. Günle doşmasak da dertli dünýede tüzen barlygyna da şükür dostlarym diýilýär. Haw. Şonu görüp durmagyň öňe bir ulugur sowap diýen boljak. Size näme meselem diýeli. Siz näme diýip aýtdylar şo? Dost diýip näme düşünýär? O soruya cevap verme, sen cevap ver. Dost diýip näme düşünýär? We dost näçe sany bolmaly? Dost diýenler bir belli bir sanlygyna onu. Dost näçe abi bolsa şonu çöl dost. Yani esasen şu giýen ýerde bilen gitmesin bilip durmakty. Şuma şol näme istýärsa gitkeşi o gitýän paýala diýilýän diýilýär. Onu aýtsaňa öz ýanyň diýen nerede Ressort. Ya, alabileceğim ressort mu? Ya. Öyle diýerler. Ana şol dost. Ya tabii sen durmuşunda näçe dostun bar? Ya da dost diýip aýdyp bilen näçe adamyň bar? 3 tane. Elbette. 3 tane. Birinci bilen kakam, Tamam. Edem. Üçüncü? Üçüncüyle aýtmaýyn. Hoppa. Sır bolup kalsın. Bolýar, bakma dostlar, umman. Dost diýende adam näme gözüne gelýär? Dost diýende kyn günüňde, gowy günüňde, şart günüňde, gaýgyly günüňde elmi dama ýanynda bolup seni gollap bilen adama dost diýilýär. Sende dost barmy? Dost elbette bar. Elbette dost bar. We dost köp durmuş diýenlerden sen bilen bile geçen. Demek bolsa ýanyny gerek arkaňda duran adam. Taş men dostum bar. O da edil seni ýaly öpdi aşpet. Wah Serdar aga. Sportçy zaman geçdi. Serdar abi.
Mehman dostlar, eger şu neçeli hakyky dostuňyzy tapmadyk bolsaňyz, dostuňyzy tapmagy arzu edýär. Sebäbi söýenişe ýykylmaz. Ýigidiň ganasy dostudur. Ola, pörme kaldyk. Kabul. Hoş ilk bolardy bu. Elbette. Uy meni bir soraw var. Öýde nahar düşürýärmi? Nahar pişirip bilýärmi? Elbette bärde hada pişirýän informasiýa bir hil bolar. Ýöne pişirmäni gowar ýani. Boş wagt tapsam, şu bir nahar öwrenip nahar pişirmäni gowar ýani ýöne. Hesady bir tüňe teşgärler bolandyň, wagtym az çäkdi bolandyň. Pişirmäni elimizde ýani. Ýöne opçykçylykdan hem ejem mutaçyn öýden näçen gitýär. Böyle hamirat başlayan şeydi. Ýurup başlaýar. Awa. Sen ýurýan. Elbette. Ýoksa manty, pardon, soňra hiç mesele näre, düşündiňmi? Sana ýa-ni Adam. Sana. Awa. Bize söz ver. Bir gün şu mantyny bize bir şey bildirjäňe söz ver, öňen aly. Yalan mantık gerek. Awa, seslerim yanılmaz diyecek olsanız. Sağır, gitmesin sağır, yumurt koşur da, yumurt koşup pişirip ver, mantı dip kötünüp görmüyor. Evet, yerden tuttum da. Näme şey uy? Şu yumurta dedin ha, Ha. aslında en ansat nakarlan bir ya yumurta. Aw. Men şan balanak ma yumurta balanak. Däç. Näme diýsen ha? Men çakkan. Çakkan, aşağı yan ya. O bir şey aşağı. Yan ya. Ben üstü çiğ nämeden? Yo, ıslah hakkında mı? Sana Sen bak. ne o? Hiç denle, skamak kadar var. Benim son düşünülemek men hemme de doğru değil. Yo, doğru, ıslah hakkında mı? Ben Onu koştağına sen- soğuk veremezdik bolsa. Veremezdik bolsa, onda senin ne içeriz? Hiç. Mene gözüm yumşak bilýän jona ýöne. Biz ne bilýän? Burada bir şey bilýän. Ben iň gowy çiş pişirýär. Şu men çişligimiň nemesi ýok, konkurenti ýok. Hay koy, ana ya. Şunu belli. Ana ne? Belli. Koy. Häzir men sana getirip berjek. Sen ne düzük korku da? Düşsün öyle diýär. Tamam da. Ha? Häzir getirýän, harasan? Şuna dur getir. Sebäbi çişligimiň gowy pişirýär. Barlaklara. Elimden entek hiç kim ilk görmedi ýöne, ilk görfediler bilerdiler. O her şey hiç kim ilk kalmadı. Gene seni ýa, soňragy wagt mı? Adam ýatdym ýakma. Şimdi men mantılam yani. Sen ýakamok. O nädir böyle yapam ya? Neme adam tuğ geçecek diye. Aparat tutan ki. Şundan demeli. Bizim gepleşigimiz sözüne jogap berdiň gepleşik. Ana lülen, ana da soňkulun. Gorka da adam. Tapylýar ekene tapylýar. Eme da tapylýar. Gerekmi zanly balyk tapylýar. Owurjak diýen. Neme? Yür. Bu atlar ýöktürüp isleýär. Şoň syry bilýärmi? Şoň syry gaçrak basmakda. Beret şekline. Sungot eseri ýa orada. Operator gorkoşuny barmaklar nota çalýar ýa şeýle bolmaly. Şunuňmy? Magdur edýärmi? Şu şeýle bir lüleke wagt bolsun häzir. Şundan ýene üçden düşüp beräýdi paýy sokmagy mümkin ýöne yetmek. Dursun normal näme bu? Bolwa bolsa. Ýa-ni guruldy ha. Ýa-ni guruldy ha. Etdäni. Ne diye? Sedara, soğun ne ko? Ene umuman lüle diýen zadyň iňçiligi nähä dostlar şoň suwlugynda. Boldymy? Bolly gül ýa şundan arada zat ýok. Şülüle gaçmata men zat bilmedi. Gaçan okmuşyk bolsan. Yani lülen öýdüm orada. Aslında senin göwräňde bu filmin yani. Ştaýdy kes askarlar diýsek bolsa ýa-da şaka diýsek. Askarlar kes. Ala onun nasıl bir şey var? Annem. Gaçan okşor. Film oňy getir. Elime şu kadydan nasıl bir soraw mümkin bolsa. Rüstem men kiçilik dostum. Şu Rüstem bilen kiňiň arasynda bir meňzeşik bar ha. Ýene kemsik bolýar. Bizde semiz diýjek bolýar. Yo, men beýdijek bolam, o. Seni çakmadı. Şey diyecek olayım.
beýleyjek. Ol aýda näme diýjek bolun onu? Aslında köpünsam, köpçülükde qara koýnuk diýýär. Karışık diýer. Senem mi? Rusya'nın şeydi. Nasıl senem karışık? Niye karışık diýýäni men köpünç aşxanada. Aşxanada esasan bir açyk reňkli eşikler çarp tapylan. Şoň üçin karışık diýýär. Ha, böyle Rusya'nın düşükde. Ola aşpel. Hemişe de karışık diýýär. Siz näme üçin karışık diýýär? Yo, ne karışık bir gelişip barada bir dünya trendlerine qara renk. Umuman gowy gelişýär adama. O da var ya umuman. O da var. O da nömerni ýa-da. Bulun, qan düşünüp var ýöne. Siz gydyr bul. Toy toyma çykanyňda sizin geýgen eşiklerinizi tapapyn ýa. Elbetde dogrusyny aýdamyzda, başga gelin gyýylarymyzdan size haýranlyk bilen teretýär. Siz näme söýýäňiz bul? Elbette eşikde içinde de dünyada. Ýöne namus toplamam aýtýarsa sen eşik bereýän diýerler. Bak. Onuň eşikden bereýän, sen eşik bereýän diýer. Onuň menen tümsüne näme diksen geýen ýen sodan. Maňa klasaşlaman biýer şonu. Klasaşam. Awa. Bäni tete var klasaşlaman. Klasaşam. Yarısam pişmedi mi ha? Bir şey ağdır gayratta. Bir şey ağdır. Kıdıl tenk tayin olmadı mı? Tane hemmetin garsam boldy. Ağacıktan duran yerin erkene. Abi şunu bile mi kıymadan o gitti. Boldy. Rejissor. Keskin ben nemetmerlerdir. Operator oğlanır. Keskin Rüştay'ını. Tamam, etem tayin var. Yaşlı olur. Başka doğrusu. Aynı. Bolu sen. İsmini daha Bak, bu inemenle bir gıdıklı soru var. Adam yaşalmayan bir adam düşünýärdiňizde ýanyňdan 3 tane adamyz. Adam yaşamayan adam. Rejissor eşitmiş doğrusu var. Awo. Adam diye adam yaşamayan adam düşündü. Awo. Üstürüm diye yarına kılıçların nem olur. Nem olur. Men jogap bereyim o. Sen misin? Bah, kol soru ola berýär. Mamet. Birinji bilen orta qaryalyk speech gözügan. Doğru. İkinji bilen o ýakyndan soň nahar çeler ýalyk tagam berýär, duzup çağırýar. Over da. Düşünjem yaragym çağmara. Hala nakarla bağlısın. Nüfus men ne Men yapardım? bölmeýin de işäýin. Bol nüfus men ne yapardım? Biraz saç kalkardım yanına. Sağalardım. Üçüncüm Serdar Ağa'nı alırdım. Ne kadar mı sen ne yapardım yanına? Elbette çağırardım benim. Birinci çağırardım. İkinci çadır alardım. Sağdır. Awa. Bak. Üçüncü kosmetik okuyup alardım. Kadar ol yaşalmayan ağda kasmayı okutuyla hem edecektin o tane. Dinar maşgala elmi dama oğdan olmalı. Elmi dama öğreni teretmeli. Vay, doğru belirtmişsin. Ulan. Kemal sen ne yapardın yani? Mene varap, depter ruçkan alardım. Ondan kitaplan alardım. Ölmeyecek bolup, nahar bisilmeli rüstem alardım. Kağıt gerek bol yanında. Awu. Aram 3 gitsek hor olmuyor. Hakika. Yine inşa psikologiya düşündüňiz mi? Mehman tomoşaçylar. Belkim öz amal edýän kärine göre pikir edýär. Ýani alyp gitjek uşladyny. Yine mehman tomoşaçylar size soraw. Siz ýaşanmayan adam düşsediňiz ýanyňyza alyp gitjek uşladyňyz näme bolady? Kommentarlarda belläň, tesirlerde belläň. bizi ala خسنيا دلا من زمن ناريا يا حبيبي Yani soru bir emeliyle demeli maram. Adam işlerini aydınlık ya.
Rüstem'im iş edenine, nakırışlarına iki tane aydım. Hümlen ya. Bira olsaydım. Bira dün aydım var ha. Yine dandan. Sağ ol. Ava. Yine dandan denge kofeder suvat ağzı kapyan. Seni yatlamazak bolup bakana tapyan. Kete başaryan, kete deriren, men öpümünü baryan. Aydım ha. Söz ya. Katı o. Men madam dinle yani ayıp geçti. Yani sonra dilimde aylaptı. Onu şeyle bana beyine yırdılar. Sağ olam aydım ha. Oynam da aydım olam ya. Ağlatma benimse bilaydı ya. Maşallah aydım ha. Tanrım ağlatma sana beni, hiç kime yalvartma sana beni. Öldüm var o yamanlarda, yeke başıma ezil etmemeli. Ağlatma sana beni, hiç kime yalvartma sana beni. Bu dünyada ezil etmemeli. Sağ olay. Sağ ol. Bereketler. Zat. Serdana ayyara bir zat ya. Öz-özüňizi zakar geçirýän. Bakın ben sordum, bakın ben sordum, ödüne zaten. Son ýaly benim bir haýsym bar. Bir zakat edip bilýän bir aýdym. Serdara rakavet biliyor musun? Ağam, özüm şolaydym. Ýerimiz şära. Baryňy büýçürip öz adym. Däzden şeýler stoluna kirýär. Vay Fereden ýöne bir yer bar. Aýdym hip hop stilde. O diwotir di bilýän goýýar. Kola yaplap yatsır kola koyalanı. 2 vol. Duýda garaşsa. Şolaydym 2 vol ýazýar. Selam odur. Oňarar sonmy? Aydım mı olsaydı vermeli. Aýdym diwotir. Onu deme. Hip hop aydın bolmalı, rap bolmalı. Kim aytmalı? Diwotir diýär. Şu sistemde aýdylmaly. Onu mehman dostlar şu yeri yatta kalsın. Hip hop'unu aydın görürsek, Kıdırıl Babay'ın täze duet etmemi kaýyş etdi. Aydymam Rüstem Uzakadı hip hop bolmaly, rap bolmaly. O eger şulaydym hip hop'a çyksa bilim Rüstem Uzakadı. Yan marın Hip içinde hop. garaşan. Ne tip varsa. Yan marın içinde garaşan. Hani hip hop. Kıtsağlı kakarlar. Ava. Tuğlama. Aýtdym däme size? Aýtdym däme? Şu gatça diýip aýtdym däme? Ha? Kadir sen ýa dogry aýdypdyň. Öwünme. Näde aýtdym? Men misrem oldum böyle olmazdı. Şun gel alsana, ýakynyň alsana, şun görkeziňna, iýleşlerini görsün. Eçün ap bolan okman man tarlattı. Daş edip löleşipdir. Öwünme Vallahi şunda karaşın. Her kim bidal elgerek adam. Her kim oňordan zarny ýapsa bolşan, biz bidallar üçin sen aýdymyňla bolýar. hey gitdiňsin et. Man tartyp düzüp bolan bu jaga berim bir. Buga koýup ýap bolmaýa. Bolýarmy? Ýap haýda gasyp. Deme däre takmasynlar şu jaga berim dolduryp şunu ýaly gorkak boldy. Ne? Wow. Öğrendi mi? Üstünde. Bakalım. Mekem ya aslında gülüsü alma. Ay yok. Sen bana anpat tat berýän da şu var. Ya. Gazel bol üçin mi gatdyň da? Şu pinçin bol. Ya. Yok. Bulan sat. Bana salady beren bolňdy, men ederdim. Bulan sat. Gende. Ey, kıyın oğudur üçün şu da. Ola Bir köre, doğru ýa şu bir toýsa oynap bolýar. Ay. Sebe bir-birden toplap gittim. Anam pomidorlar doğradım. A sen nämetdin? operator adam faýly ya. Yok, hakykatdan kıyın. Ulurat işleden yani. Ene yeni bir da, bak, ini bir tagam nadyp duran ýok. Zaten ne? Ha? Her kim edeni işini tamamladı. Ben ne diyeyim? Olur. Buna ne kadar? Buna mı aydın da ters kendine. İyi bu var ya şimdi. Na hormatly adamlar şulary ýazyp, ýaşy gapyrgana bir şey otyr. O kuany onan näşin, sen indi foto. Saýyn bolýar. Häzir mi kuany. Kirlet.
Ne hormatly adamlar, naharlarım da tayin boldy. Mehman dostlar, garaşylyan pursat gelip ýetdi. Şu naharlaň bişirilmegine diňe men gatancym ýok, men gatancym bolsa munça bolmazmy kadip pikir edýän boyun alýan men şonu. Umman ne Kıdırgul'un salady. Şefimizin sungat eseri. Kemal sen ne? Men gurrudum. Umman. Taap gören. Ha, dawa. Start Yok. görelim. Nämeden O başlaýar? isteyen adam aslına xiyala çıkmadı mı? Bir kere Rüstem şefim naharlarına başlasan goýýar boljak bolupdyr ha? Üstleriyem gül veren yani. Görün. Kim aja? Mehman dostlar, Rüstem şefin elinden çıkan hakikaten sungat eseri yani nahari dağıdıp makarnayla artık bugün bir de yettirdi. Rüstem can yüzü koydum der 10 numara. Yağdı mı? 10 numara 5 yıldız. Diýerler ha? Sen ne yapıyorsun Kemal? Korktum. Ben de mutluyum. Yok, ben mi şunu oyuncu çekmem, şunu dağıtmam da olan yok mu? Gatty jok, ben sen elinde sana. Ýa gaçypdyr diýmesin. Sen power bolsan elinden atýjak ana. Şu tane keseyin de gittir, gülcek bolýar şunu. Ya, içinden bak. Bak, koşundan. Hani? Ýa, jok. Doğrusu mu? Benim man barrak görüm. Gör sen şunu, şunu tağamda. Seni oňam düli ya, yani. Şunu. Şöyle gatty gowurla. Bana açýan. Bilýär. Kovuy. Gowy, Gowy. menem gowy diýende. Umuman. Olsun yatma. Değişme aslında yine Rüstem şefin elinden çıkanlar tağımsız bolup bilen ok. Mana sağ olun. Şun bir gepleşimde mihman boldunuz. Ullukan hormatym bolsa da sağ olun taýrak katyn bizim napymyzdan geldiňiz. Gyzykly bolup geçdi bilen bu gepleşimiz. Hayat kıdıklı oldu. Has gyzykly söz ýok. Belli kesesim öyle. Mehman dostlar, Kahraman arka dağlı Kahraman serdarımızın sayesinde gün sayın gül açyan, bedev adı bilen öňe barýan Türkmenistan döwletimizi dörözçülükli zähmet çekmek üçin, döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin Kahraman arka dağlı Kahraman serdarymyza öz şäksiz minnetdarlygyny bildirýän. Goýalaryň janlary sag bolsun, ýyly bähretli, tutumly işleri mudama rowaj alsyn. Elbette Rüstem şef ilki bilene biri gepleşiňe çağıranyň üçin mehman ediň üçin köp sag bolsun aýdýan. Bir de şular ýaly mümkinçilikler, şular ýaly gepleşikler taýinlap size hödürlemäge, giň mümkinçilikler döredip berýän Kahraman arkadaly Kahraman serdarymda köp sag bolsun aýdýan. Goýalaryň janlarynda başlary dik bolsun. Köp sağ olun arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Pursatdan peýdalanyp Kahraman arkadaly Kahraman serdarymyzyň janlarynyň sag başlaryny dik tutjan tutunmuşlaryň elmudama rowaj almany arzu etýän. Men hem özgedegimde aşbet ýüregimden Kahraman arkadaly serdarymda tüýt ýüregimden sag bolsun aýdýan. Goýalaryň janlarynda başlaryk alyp barýan işlerine mundam rowaj etmesin. Ine näme hormatly tomoşaçylar, Rüstem şef atly gepleşimizde size gyzykly bolanlar diýip umyt etýän. Ona näme gepleşimizde geçip gutarýar. Hoş. Sağ olun. Rüstem ýa duet diýen çynyň bu oýny diýen. Ne? Serdar tapşyrdy. Man gaýrat etçende Duet diýe. gaýrat edin. Haçan çıkmalı? Gaýrat edin ýanwaryň içinden. Ýolbar. Ýanwaryň içinden. Men zakaşyk. Aslında yetişerdi mi? Rüstem şef bilen İşte açarlar türlü görünüş bilen Rüstem şef, ödünün süýjü naharlary bilen sizin goňuňyzdan turmany hemişe taýin.